Koronavirus näsagyny hasaba almadyk Türkmenistan oňa garşy çäre görýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronavirus keseli tasdik bolan hastanyň hasaba alynmandygyny gaýtalaýan wagty ýurt içinden COVID-19 bilen bagly täze maglumatlar gelip gowuşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri koronavirus bilen baglylykda Balkanava şäheriniň ýapylanyny, Köytenag, Magdany we Kerkiçi etraplaryna ilatyň koronavirus saglyk barlyklarynyň güýçlendirilýändigini, ýa-ni ýakyny aşa beden gyzgynlygy sebäpli daşawuzdan Aşgabatda ekdilen 2 raýatyň saglyk ýagdaýynyň gadalaşýanlygyny hemde olar bilen iltewli karantin astyna alynan 500 adamyň karantindan boşadylanlygyny habar berýärler. 18-nji maýda Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmesi Balkan welaýatynyň merkezi Balkanava şäheriniň koronavirus bilen baglylykda ýapylanlygyny habar berdi. Munyň şertleri we jikmejiklikleri mälim näliýene çeşme bu düzgüniň birnäçe ýük ulug sürüjüsini COVID-19 anyklanmagynyň ideýany durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Martyň ortalaryna Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmeleri Balkan welaýatynyň Eýran bilen serhetleşýän etrek etrawyna hemde Balkanava şäherine koronavirus bilen näsaglan adamlaryň ýüze çykyp başlandygyny habar beripdiler. Türkmenistanda ilatyň welaýatlaryň arasyndaky hereketi 20-nji martdan bäri çäklendirilmegine galýar. 16-njy maýda Azatlyk radiosynyň habarçysy ýa-ni ýakyna Daşawud welaýatynyň ilanyny etrawyna beden gyzgynlygy 40 gradusa ýeten 2 raýatyň Aşgabatyň etegindäki ýokunç keselleri hastahanasyna ekdilenden soň häzirki wagtda olaryň saglyk ýagdaýynyň gadalaşýanlygyny, olar bilen baglylykda ilanyny etrawyna birnäçe ýyl adamyň ilki karantin astyna alanyp häzirki wagtda olaryň hem karantinden boşadylanlygyny habar berdi. Ýylanlyda beden gyzgynlygy 40 gradusa ýeten 2 raýat ilki başda ýerli keselhana ekdilýär. Olaryň maşgala agzalaryndan ýeşdeşlerinden we tanışlaryndan ibaret 500 raýat ýylanlygynyň etrap hastahanasyna karantin astyna alynýar. Gyzgyny ýokary bolan 2 raýat soňra Aşgabatyň ýokunç keselleri hastahanasyna ekdilýär diýip habarçy aýtdy. 12-nji maýda habarçymyz aýyň başlaryna 2 denanyň Daşawuzdan Aşgabatyň çoğunluda ýerleşýän ýokunç keselleri hastahanasyna alınıp barlanlygyny habar beripdi. Azatlyk radiosy olarda koronavirusyň tasdiklanmanyny çoğunludaky ýokunç keselleri merkezleriniň müdiriýetinden anyklap bilmedi. Olaryň beden gyzgynlygynyň sebäpleriniň ýöneki iýmit zäherlenmesidigi, botulizmligi anyklandy we olarda sowuklama alamatlary anyklandy. Häzir ýylanlyda karantin astyna alynan adamlar öýlerine goý berilipdir. Aşgabatda ekdilen 2 raýatyň ýagdaýy gowulaşyp başlapdyr diýip şenbe güni habarçymyz maglumatynyň üstüne ýetirdi. Şol bir wagtyň özünde ýurdun dürli künjeklerine koronavirus barlyk testleri güýçlenýär. Köytenag, Magdany we Kerkiçi etraplaryna raýatlar koronavirus barlygy, öýkün barlygy ýaly saglyk barlyklarynyň geçirilýär diýip 16-njy maýda habarçymyz aýtdy.